Marweli we Polatlarynyň ençe etraplaryna benzin gyçylygy dowam edýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy bir näçe ýerli ýaşaýjynyň beren maglumatlaryna salgylanyp 12 sentýabrda habar berdi. Günorta günüňor tewtüň ýaşaýjylary bayramaly Sakarçaga, Murgap, Tawtabadyr we Wekilbadyr etraplaryna ýerleşen ýanygy çykyjy beketleriň öňünde soňky bir näçe gün bäri awtomobil ulaglarynyň nowbatlarynyň emele gelýändigini aýdýarlar. Şol bir wagtda her bir ulagy çäkli möçberde 20 litr ýanygy çykymak çäklendirmesi hem dowam edýär. Ýa-da Azatlyk radiosynyň habarçysy Awgustyň başlaryna Mar welaýatyny A80 görnüşli benziniň her bir awtoulagy 20 litr möçberine çäklendirilen görnüşde satylyp başlananyny habar berdiler. Görnüşden bu düdügün henidem dowam edýär. Yerli ýaşaýjylar käbir ýanygy beketlerine ulag ýanygynyň döwlet bahasyndan 3-4 esse gymmat bahadan kanun satylmagy bilen bagly ýagdaýlara üns çekýärler. Beketlerde bar bolan ýanygynyň miqdary azalandy. İşgärler stansiýany ýapyp 1 litr ýanygynyň bahasyny 5-6 manatdan satyp başlaýarlar. Diýip bir yerli ýaşaýjy aýdýar. Azatlyk radiosy Sewitde dowam edýän ýanygy çykyçylygy boýunça yerli häkimetlerden goşmaça tesbir alyp bilmeýär. Benzin nirä gidýär, belli däl. Daşgowuzdaky garyndaşlarymy jaň edip gördüm. Olarda da ýagdaý seýle. Diýip Sakarçaga bir ýaşaýjy aýdýar. Ýa-da mundan odal Azatlyk radiosu üstümize kaýyň başlaryna Demirgazyk Daşow welaýatyny emele gelen ýanygy çykyçylygy barada hem habar beripdi. Sosial mediada peýda bolan bir videoda bu Sewitde ýerleşen bir ýanygy beketiniň öňünde emele gelen awtoulagy nowbatlaryny görmek bolýardy. Media maglumatlaryna görä ýanygy serişdelerini Baý Türkmenistan soňky wagtlarda daşary ýurt döwletleriniň nevit önümleriniň eksportlaryny artdyrýar. Ýurdun döle sebitlerine soňky 1-2 ýyl bäri wagtaly ýüze çykyp soňky bir näçe aý bäri hasy ýitireşýän ýanygy çykyçylygy döwlet çygymal birjasynyň Türkmenistanda öndürilen nevit önümleriniň daşary ýurtdy işgüwleriň arasyna uly isleglerden peýdalanýandygyny gaýta-gaýta habar berýän portotlaryna gabat gelýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy yerli ýaşaýjylara salgylanyp ýurdun beýleki bir sebitine Lewan polatynyň Türkmenabad şäherine hem soňky wagtlarda ýanygy çykyçylygynyň hasy ýitireşendigini habar berýärler. Ýöne yerli häkimetler gyçylygyň fonuny emele gelen bu ýagdaý barada habarlaryň sebitiň çäginden daşary çykmagynyň öňüni almak ugruna aýratyn tagalla edýärler. Suun meni we beýleki erkek mugallimlary direktoryň otagyna çagyryp benzin gyçylygy barada daşary ýurtlardaky tanys bilisleriniňi we garyndaşlaryňyza aýdyp ýörmäň, artykmas gurrun bolaýmasyn, gaýrat ediň diýip aýtdylar. Diýip Türkmenabadda bir mugallim mektep müdiriniň özlerine aýdan sözlerini sitirledi. Bu ýagdaý türkmen häkimetlerine maksud bolup ýurdun dürli sebitlerine ykdysady kynçylyklaryň alamatlary, şol sany azyk ketmeçiligi ýaly ýagdaýlar ýüze çykan halatyna yerli häkimetler esasan emele gelen ýagdaýlar barada habarlaryň daşary ýurtlara syzyp çykmagyna, olaryň metbuat serişdeleri arkaly habar berilmegine garşy görüşýärler. Bu aralykda yerli resmiler we döwlet media serişdeleri dowam edýän ýanygy çykyçylygyny agdamaýarlar. Şol bir wagtda türkmen mediasy ýurdun öz içine ýanygy çykyçylygy dowam edýän mahaly ýaňy ýakyna Türkmenistanyň owan halkyna insanperwer ýardym hökmüne iweren ýanygy serişdeleri we ýymy tönümleri barada habar berdi. Türkmenistan ulag ýanygynyň bahasy boýunça dünýäde iň öňdäki ýurtlaryň hatyryna galýar. Hökümetçi neşirler ýaňy ýakyna Türkmenistanyň A95 benzininiň iň ardan bahasy boýunça dünýäde 4-nji ýurt bolanyny habar berdiler. Bu ýurtda Eko 90 kysymly awtomobil ýanygynyň 1 litri 2 manatdan, A95 ýanygynyň litri 1 manat 50 tengeden, A92 benzini 1 manat 35 tengeden, A80 benzini 1 manat 15 tengeden, şeride dizel ýanygy 1 manatdan satylýar. Mari welaýatynda ownyk mallaryň, goýunlaryň we guzularyň yerli bazarlardaky bahasy birden ýokurlandy. Bir hepde 20% gymmatlan mal bahasy ýene-de ösýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň mardaky habarçysy maglumat berýär. Bayramaly trawynyň mal bazarynda bazar güni aýlanyp sinedenimde geçen ýeksenweden bäri bahalaryň üýtgäp ýokurlanandygyny gördüm. Öň goýunlar 1000 manat bahalanan bolsa, häzir 1200 manat. Dip habarçymyz 10 awgustda habar berdi. 1000 manat resmi kursdan 285 Amerikan dollaryna, gara bazaryň kursu boýunça 50 dollara barabar. Habarçymyz malyň 20% çemeti gymmatlamagynyň alyjylara duýarlykly madde agram salýandygyny belliýär. Marynyň et dukanlarynda etiň bahasy hem gymmatlapdyr. Geçen bazar günü 1 kilogram goýun eti 42 manatdan satylan bolsa, häzir 46 manatdan arzan et tapyp bolmaýar. Dip habarçymyz aýdýar. Goýun satýanlar narxlaryň göterilmegini mallaryň sanynyň azdygy bilen düşündirýärler. Häzir öňküler ýaly mal bol däl, gaty köp gyryldy. Ilki otsuzlyk, suwsuzlyk we kesel mallary gyrdy. Şu tomuz goýunlaryň ýaňy guzulan guzujuklarynyň arasyna yssyk howa çydaman gyrylanlary hem gaty köp boldy. Mal gaty az. Şol sebäpden gymmat satyp mallary edilýän çykdyjylary ýapmaly
hem hojolugymyza pul ayırmaly. Dip Taxtabazyr etrabynyň mal bazaryna goýunlaryny satmaga getiren söwdegar düşündirdi. Şu tomuz adatdakysyndan hem ıssy boldy. Ondan geçen gyşyň dowamında saklanan adatdan daşary soğuk hem mallaryň aç galmagyna we soğukdan gyrylmagyna getiripdi. Şeýle ýagdaý ýa bir näçe ýyl bäri izli ýygyna gaýtalanyp gelýär. Maldarçylar köp goşlarda mal sanynyň köpelmeýänligini aýdarlar. Azatlyk bilen anonimlik şertinde görleşen marly ýaşaýjylar mal saklamagyň gitdigi çygymmada düşýänligini, malyň bahasynyň edilýän çykdyjylary ödemeýänligini gurrun berdiler. Men mallarymı çölden alyp gaýdyp baryny tatmakçy. Sebäbi men her bir malymy çölde meýdanda baktyranyma her aýda 25 manat töläp durmaly. Mysal üçin 50 tane malym bolsa, onun içinde enesini imýän kuzular hem girýär. Men 1250 manat puly her aýda çopanlara goş eýetini bermeli. Ondan da sary dermanlar 40 üçün pul harslamaly. Bu bize bähwit goýmaýar. Häzir mallarym kuzlamana başlapdyr. Men olary tiz-tizden alyp gaýtmasam, ol täze kuzulan owluklara hem 25 manatdan her aýda tölemeli bolaryn. Dip marly ýaşaýjy gurrun berdi. Mal eýleri çöle iýbermän öz hojolugynda mal saklamagyň hem hiç ýeri manysynyň galmanlygyny, ot iýmiň gymmatdygyny aýdarlar. Käbir mal eýleri goýunlaryny çöle bakmagy uğratmagyň hem töwekkülçilikligini belläp hilegärlikleriň bolýanlygyny gurrun berdiler. Niyeti yaman çopanlar goýunlarymyzyň deregine hor goturlan goýuny getirip berýärler. Olar goýunlarymyzdaky tagma, meňdeş tagmany başga mallara basýarlar. Biziň sagdyn malymyzy bolsa satýarlar. Dip marly etrap ýaşaýjysy baktyrmak üçin çöle goýun iýerip başyndan geçiren ýagdaý barady gurrun berdi. Türkmen resmiýetleri we döwlet mediasy maldarçylyk buğdagyndaky problemalary açyk gozgamaýarlar. Türkmen maldarçylary bolsa ýyllar boýy dürli kynçylyklardan kösenýärler. Ýaňy ýakynda ýurdun käbir böleklerinde mallaryň haram ölmegi bilen bagly ýagdaýlar ýüze çykypdy. Awgustyň ortalarynda Azatlyň habarçylary Balkanyň ona golay owasynda iri şahly mallaryň köpçülikliğin haram ölenligini habar beripdi. Şonda Türkmen baş etrabynyň Garabogaz şäheriniň çetki owalarynda ilki ýüze çykan ýagdaý soň Tüwer Bektaş, Suw, Göksuw, Tüýe we Serket ýaka bir näçe kiçi owa geçipdi. Yerli resmiýetler muňa nämäniň sebäp bolanlygyny açaçan düşündirmediler, emma şol owalary karantina alyp mallara vaksina bermek işlerini geçirdiler. Soňky ýyllarda üýtgen howa şertleri de maldarçylaryň aladalaryny artdyrdy. Global derejede howanyň üýtgemeginiň netijesinde Merkezi Aziýa regionunda gyşlar adatdakysyndan has soğuk, tomuz aýlary bolsa aşa ıssy bolýar. Media habarlaryna görä Britaniýa ýapyk gapylaryň aňyrsyna Ukrainanyň Storm Shadow raketalary bilen Russiýanyň çägine uzak aralyk zarbalaryny urmagyna ýaşyl çyra ýakdy. Bu aralykda Moskwanyň goşunlary ötene aşam ýene-de Ukrainanyň demirgazyk gündogurundaky energetika deskalaryny we raýat infrastrukturalyny nişana alyp azyndan 14 adam yaralady. The Guardian gazetine görä hökümet çeşmeleri Kiýewiň Britaniýada ýasalan ganatly raketalardan peýdalanyp Russiýanyň çägine zarba urmagyna ýytyar bermek barasyndaky kararyň birýem kabul edilendigini, ýöne bu ädimiň açaçan yglan edilmändigini we Britan Premier Ministri Keir Starmer 13 sentýabrda başa prezidenti Joe Biden bilen Washingtona duşuşanyna hem munyň köpçüligi ma'lum edilmejekdigini aýtdylar. Britan resmiýetleri The Guardianyň habaryny tasdiklamady. Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenski bir näçe ay bäri Moskwanyň hüjüm mümkinçiliklerini çäklendirmek maksady bilen Günbatyryň ýaraklaryny, şol sany ABŞ-nyň Atacams we Britaniýanyň Storm Shadowlaryny ulanmak arkaly Rus çäginiň çuňluklaryna od açmak babatyna Ukraina ruhsat berilmegi boýunça Kiýewiň ýaranlaryna haýyş bilen ýüzenip gelýärdi. Biden şu hepdäniň başlaryny öz administrasiýasynyň çäklendirmeleri ýatyrmak meselesine garaýanyny aýtdy, ýöne jekmejeklik bermedi. Bu aralykda döwlet sekretary Anthony Blinken 11 sentýabrda Kiýew amalaşyryň saparynyň dowamyna Aktamyň uzak aralyk ýaraglarynyň peýdalanylmagy babatyna çäklendirmeleri aradan aýyrmagyň bu sogasyna dronlugyna güýçli işaret etdi. Biz Ukrainanyň ödüni netijeli gorap bilmek üçin zerur bolan ferişteler bilen üpçün etmegi dowam etdirmegiň üstüne gysgaly iş alyp barýar, ol Britan Daşary işler ministri David Lammy hem de Ukraina Daşary işler ministri Andriy Sybiha bilen geçiren metbuat ýonugyny aýtdy. Sumy Sewtiniň Harward administrasiýasy Russiýanyň geçenki jamalaşyryň hüjümine şahiyet görnüşli ödödün helakleýici dronlardan peýdalananyny aýtdy. Konotop şäheriniň häkimi Artyom Semenixin şäherçide elektrik energiýasynyň üpçünçiliginiň bölekligini kesilendigini hem de tok we suw üpçünçiligini gaýtadan diketmek boýunça işleriň alınıp barýanlygyny Telegramda aýtdy.
Ol energetik infrastrukturasynyň agyr ziýan çekendigini aýtdy. Russiýa Ukrainanyň möhüm energetik infrastrukturalarını sistematik görnüşde nişana alyp agyr ziýan ýetirip gelýär we asuda raýatlaryň elektrik energiýasynyň üpjünçiligini çäklendirýär. Bulara jogap hökmünde Ukrain dronlary Russiýanyň çuň içine zar vurup Moskwanyň harby tagallalaryna möhüm bolan energetik edeskalaryna, hususan neft gurnamalaryna ziýan ýetirip gelýär. Blinken we Lamy Kiýewde Ukrain resmiýetleri bilen geçiren duşuşuklarynyň soňra täze ýardym muksatyny oglan edip Ukrainany terk etdiler. Blinken $700 milyon gowrak ýardym oglan etdi. Bu herişdeleriň agramly bölegi Ukrainanyň energetika toruny güýçlendirmäge gönükdirler. Lamy bolsa öz ýurdunyň ýene-de $600 milyon funt sterling, ýagny $781 milyon möçberini ýardym we kart kepillikleri bilen üpjün etjekdigini aýtdy. Bu aralykda Rus güýçleri Kursk sewtine Ukrain goşunlarynyň üstüne hüjüm edip başlady we käbir çäkleri ýerine gaýtaryp aldy diýip Moskwa tarapdar uruş blogerleri we Ukrain harby analitikleri 11 sentýabrda aýtdy. Bu hüjümler geçen ay garaşylmadyk ýagdaýda Rus çägine hüjüm edip Kursk sewtiniň käbir böleklerini gödäwçiligi ele geçiren Ukrain güýçleriniň Günwatar ganatyna garşy gönükdirilýär. Käbir çeşmeler bu hüjümleri garşylyklaýan hüjüm hökmüne häsiýetlendirýär. Ukrain açyk aňtow çeşmesi bolan Deep State Rus harbylarynyň Seym derýasynyň üstü bilen soňra beýleki derýalaryň üstü bilen sowutly tehnikalar daşap işçiň hüjüm operasiýalaryna girişendigini Telegramna aýtdy. Deep State Korenova şäherçetine ýene bir zarwanyň bolup geçendigini we bu şäherçäniň ýaňy ýakyna ýitirilendigini aýtdy. Bir meňdeş maglumat Russiýanyň Goranmak ministrligi bilen iltejikli Rybar kanaly tarapyndan hem paýlaşyldy. Kurskda sewşýän Ahmat ýörüýte güýçleriniň serkerdesi general-mayor Abdi Alauddinov Rus güýçleriniň hüjüm edip 10 şemeti ilatdy ýeri izin alandygyny aýtdy diýip TASS habar berdi. Ýagdaý biz üçin gowy. Biz bu ýerde öz ugurumyzdaky duşmany ýok etmek we garşy durmagy dowam etdirýäris. Duşman güýçleri ören agyr ýetki çekdi we bu ýerleri elde saklamagyň kyn boljakdygyny düşünüp başladylar diýip TASS Alauddinov sitirledi. Käbir Rus sewşijileriniň Snagist obasyny hem-de başga bir näçe ilatdy ýerde Rus gödäwçiligini gaýtadan dikeldenligi öňe sürilýär. Ýöne bu maglumatlary garaşsyz ýagdaýda tasdikladyp bolmaýar. Ukrain tarapy Kursk sewtinäki ýagdaýlar babatyna hiç hili ütgeşiklik habar bermedi. Rus hüjümleri Ukrain toporunyň Kursk sewtinäki logistika merkezi bolan Sudzha şäherine howp awandyrmaýar. Sudzha Snagist obasynyň 40 kilometr aradaşlykda ýerleşýär.